Aşgabat şäheriniň häkimliginde Mawtumly adly täze kitabyny tanışdyrylış dabarasy ýokary ruhlantygy beslendi. Günnägiriň filosofu we türkmen edebiýatynyň nusgawy şäheri Mawtumly Pragynyň dogrunyň 300 ýylynyň hormatyna çap edilen Mawtumly adly täze kitap okuýjylar hemde Mawtumlynyň dürüjligini öwrenjiler tarapyndan hoşarlyk bilen kabul edildi. Çykyş edenleri 3 atyrym mundan uzaly ýaşap geçen dana şäheriniň arzulany ajaýyp zamanasynda bir kadar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ýaşaýan bagtyar watandaşlarymyň şoltany paýtagtyň ýaşaýjylarynyň hem Mawtumly Pragynyň hormat sarpatyny arşy götürýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamda hemde hormat prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza alkyş aýtdylar. Çykyşlardan ötülşýäli Mawtumly Pragy türkmeniň ruhy tütünleriniň biri bolmak bilen halkymyzyň durmuşyny hemde terbiýe mektebinde münasip orny eýleýär. Şäheriň dürüjligi türkmen halkynyň ruhy dünýäsiniň, ene diliniň, çuň mazmunly edebi mirasynyň, özboşly ýaşaýyş medeniýetiniň, ýaş nesli ýokary ruhy ahlak ýürelýärine laýyklykda terbiýelemegiň milli mektebidir. Beýik şäheriň dürüjligi insany iň gowy häsiýetleri, ruhy ahlak taýdan päkligi, dogruçylygy, ýyligine, watana göpärligi, lewzi halallygy, ilmi bilime ymtylyşy, bileti geljiligi terbiýeleýär. Halkymyza mahsus beýik hemişelik gymmatly ýürelýleri täze kitabyň sahypalaryna ýerleşdirilen beýik we akyllar şäherimiziň goşgulary arkaly üç dilli türkmen, inglis we rus dillerini beýan edilýär. Şeýleheme çykyş edenleri gahrman arkadamyzyň dürüjlük eserlerine döwlet ähmiýetli dabaradyr masagtlarda edýän çykyşlaryna Mawtumly Pragynyň edebi mirasyna aýratyny orun berýänini belediler. Nusgawy edebiýatymyzyň görnükli söz sady hemde akyllar şäherimiz Mawtumly Pragynyň goýup gidene şuňur pehim paýhaty ýorlany gymmatly edebi mirasynyň hormatyny alnyp barlaýan işler hormatly prezidentimiziň başçylygynda üstünlikli durmuşa geçirilýän medeni diplomatiýanyň üstünlikleri beslenýäniň aýdyň beýanyr diýip çykyş edenler belediler. Dabaraň ahyryny oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler.